Bir zat düşündir Myratjan agam sen mydama gülüp ýörsüň a aladaň gaýgyň ýokmy agam seň o. Howa gülseň. Ýok gowudyr welin bara o kamera alyp dur a o. Ýo seret öldürdiň hälden bäri düşündireýin. Meň pozitiw bolmagym bara. Hä. Meň baran parikmahyryma-da täsir edýär. Gelnejeňe-de täsir edýär, çagalara-da täsir edýär, toýa baramdaky muzkantlama-da täsir edýär. Men hökman özümi bagtly duýmaly. Nireden alýaň şo energiýany? Ýagny, ýa sen haçan görseň begenip, wesýolyý, gülüp zat edip, o dance nätanyş adam bolsa. Ýaňy iň bärkisi bar-a indi şo kamera açdy aýtjak. Iň bärkisi o maşyn ýuwýança oglanjyklar ylgap geldi, agam ýuwaýynmy diýdi, hatda biz şo moýkadanam geldik. Maşynam ýuwulan, hemme zat arassa welin, bar ýuw, problema däl diýip, şoňa bir Sebäbi bagtly etmek bagtly edýär Ahmet. O ara artykmaçlyk däl-ä bilýäňmi? Ol artykmaçlyk däl, ol bolmalysy şeýle. Sen şu energiýany nirden alýaň? Şu rahatlygy nirden alýaň? Bularam-a gidip barýarlar ha ony. Seňkilermi? Janlarymdyr janlarym. Ine men nirden alýan energiýany. Ha? Ballyja kökejikler mi bular men? Nirä gitdiň? Parikmahra. Siz nirä barýaňyz? Azir çoratmaga. Bolýa. Gyrajykdan ýöräň barmy? Bar ele bolsa bolýar. Sakgyç bar. Aka. Al sakgyç. Bäş sany halk aýdym aýdylýar indi. Bäş sany halk aýdym. Bi Ha. Ýetişmedi. Ýetişmedi. Ýagşy ýöne ýar seňkile şo. Biri bende biri sende gyraýşa. Näme işleýäňiz o gije? Iýip düşýär. Aýtsa. Musa, Musa bize goldaw berýär. Ýeri. Be. Şowly bolsun. Sag bol Musaň dädesi. Assalamualeýkum mähriban doganlar. Karoçi şu wagt toýdan geldim. Ondan bir täze priloženiýe, täze internet magazin bilen tanyş boldum. Mekan salgy berdi dogrymy aýtsam. Mekan Akgaýew bloger. Ýedi günde garaşdym aslynda. Şeýle bir öwdi, şeýle bir öwdi welin bar-a, eýýäm şu gün näçe? Dört gün hawa, dört gün boldy. Eýýäm gelipdir olardan sargan Krossowkam. Trenirowka gitmäne indi gowy bahana bolýa. We begendim. Sag boluň. Wagtynda, garaşýan wagtyndan hem öň getireniňiz üçin. We içindäki. Gel Elif görkezin. Süper. Tüýs meň garaşýanym. Owadan a? Sag boluň.